Türkmenistanda çağırış boyunça harby gulluğunu tamamlanan esirlerin öýlerine dolanmagy dowam edýän mahaly harby gullukdan boşan ýaşlaryň ençemesi Türkmen goşunundaky zorluk, agylyk etmek we urup ýençmek tejribesiniň azalman gaýtam ýyldan ýyla ýitileşýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlar barada ýakynda harby gullugy tamamlanan we biri-birinden habarsyz ýaşlaryň ona golaýy anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun berdi. Harby bölümde eterlerin toporlansyp, tan taýdan pet we güç taýdan gowsak bolan beýlik toporlaryň agzalaryna, eterlere batys edip, kemsitmelere, azar bermelere tezi bary ýerler. Olar öz diýenlerini, isleglerini ýa-da etmeli işlerini beýleki eserlere etdirýärler. Bu zatlary etmek islemeýän, garşylyk görkezýän eserler urulup ýenjilmelere tezi bary edilýär. Dip Ahal welaýatyndaky harby bölümleriň birinde gulluk eden Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu maglumatlary ýurdun Ahal, Mary we Balkan welaýatlaryndaky harby bölümlerde gulluk eden eserleriň ony golaý hem tasdiklap, olar goşundaky zorlugyň gullugyň 2-nji ýylynda hasta güýçlenendigini aýdýar. Bundan 2 ýyl çemesi olar, ýagny gullugyň 1-nji ýylyna eskerleriň toporlanşygy, güýç taýdan gowşak eskerlere zorluk görkezmegi, urup ýençmegi bir neme azyrakdy. Ýöne soňky ýylda bu has ýitileşip bir hili dep bolup barýar. Dip ýakynda gullukdan boşan ahally öňkü eser anonimlik şertinde aýtdy. Häzirki wagtda Türkmenistanda çağırış boýunça harby gullugy geçýän eserleri harby gullukdan boşatmak möhsümi we ýurt raýatlarynyň harby gullugy nowbatdaky çağırylşy dowam edýär. Bu çäre aprel-iýun aýlaryny öz içine alýar. Öňkü eserler Türkmen goşunundaky toporlanşyklaryň her birini köplenç ýurdun her bir welaýatynyň ýaşaýjylarynyň emele getirýändigini aýdyp, olaryň millet parazlyk, tire parazlyk äheňinde çykyş edýändigini hem belleýärler. Millet parazlygy, tire parazlygy esaslanýan toporlanşyklar dini eserleriň arasynda däl, eýsem harby terkerdeleriň we ofitserleriň arasynda hem bar. Meselem biziň harby bölümimizde ýurdun 3 welaýatyndan bolan ofitserler köpdi. Ýene bir welaýatdan bolan ofitserler bolsa azdy. 3 welaýatdan bolan ofitserler üýsüp, san taýdan azlyk edýän welaýatyň ofitserlerini kemsidýärdiler. Käte olaryň arasynda ýakalaşyklar hem bolýardy. Dip marly öňkü eser anonimlik şertinde aýtdy. Öňkü eser bu zatlaryň ählisiniň eserleriň öňünde bolýandygyny aýdyp, ofitserleriň eden etdiliginiň eserleri hem yaramaz görüldi bolýandygyny we bu tejribäni eserleriň hem giňden dowam etdirmegine getirýändigini belledi. Azatlykda anyk haýsy harby bölümlerdäki ýagdaýlar barada gurrun edilýändigi hakda maglumatlar bolsa-da, redaksiýamyz söhbetdeşlerimiziň howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlyk bu ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetlerinden, şol sanda harby wekilliklerden, ýurdun ýaragly güýçlerinden we gorunmak ministrliginden hem resmi tesbir alyp bilmedi.